Salam hormatly tamaşaçylar. Sizi 6 minutda 6 sowalatly gepleşigimiziň ilkinji sanyna hoş gördük. Gepleşigimiziň ilkinji sanynyň ilkinji mihmany halkymyzyň söýgüsini gazanan Türkmenistana belli, ýaş, behinli aktyorymyz, ýagny Atakesli ogly Halal diýilýär. Aktyor halipamyz Öwes Şarliýewiň ogly Ata Şarliýew. Salam ata. Salam ahym. Täze gepleşigimizde sizi hoş gördük. Sağ olun, hoş bolduk. Bilen täze gepleşiginde ilkinji bolup meni çağıranda köp minnetdar. Gepleşigimiziň dowamyndan saňa 6 san sorag beriler. 6 soragyň hersinde 1 minut wagt berilýär. 1 minutda bir soraga jogap bermeli. Bolýar. Düşnükdirmi? Men taýýar. Taýýar bolsaň ona wagt saklamaly. Gön soraga geçýär. Wagt saklamam men. Onu üniversitede dinle. Daway. Sorag gitdi. Garanky otogda 10 san şem ýanyp dur. Şol şemleriň 3-süne degmen, 2-sini söndürseň, jemi näçe san şem galýar. Son näçe wagtda jogap bermeli? Wagtymyzam gitdi, 1 minutdan wagtymyz bar. 1 minutiň içinde son. Wagt saklama. Täzene gitdim wagtmy? Wagt gitdi. Teret 10 san şem ma garanky zada. Garanky otogda 10 sanlyk şem bar. Şonuň 3-süne degmen, 2 şeme çürmeli. Şonu näçe sanlyk şemimiz galýar? 8. 3 Yok. süne degmen. Yok. Pikirleniň. Dur. Wagt gidip dur. Ha, 10. Sen degmen diýdiň ha. Öçürmenlerle degmen diýdiň. 10. Men öňüm eşdenýär, näçe bir hili. 10. Onda ikinji soraga geçýär. Daway. Sen bu soragy bilmesen gaty gülkünç bolar. Sebäbi özüň gerkezli oglan aslyň gerkezden. Ne, men gıydara merkezli vanaptıram şahırlı gerkezli. Men bir sıraç aýdym ekän. Şuraya sıraçdym. Hakikaten men aslym gerkezli. Men uwanyan sebäbi matmula tamydan doglan ýeri. Ona näme gerkez oglan? Soragymyz ikinji sorag gelýär. Ünsülen dinleýän. Sygyr. Sygyr. Maňa diýärmi? Sorag gitdi. Sen ona diýdi, sygyr gulzanyna diýip gon. Sygyr diýärmi benim özüme çekýän o. Gitdi sorag. Sygyr. Ewa. Goni oyunu goýalyndy. Özüme çekýän. Boldy sorag özüňe. Hemme zady özüňe çekmeli. Gitdi sorag. Sygyr guzlandan soň. Sygyryň ilkinji berýän süýdüne näme diýilýär? Ana bilýärdim şunu. Aýdynmy? Enem pakir Atan var. ta soragda. Enem pakir. Diňe sany berýärdim, adam peýdarlar şola ödüm. Nimedir bilýärmi bir hili? Goýy. Tüýtýanak döne goýy. Bilmesen enen şu gün diýişiňe ýeri. Bilýärdim o men zaýan. Wagtymyz gitdi, wagtymyzdan gaty şertli. Zvanok durub ýok berdi men Hiç diýär. öyle. Diňe öz kelläň bilen bilmeli. Wagt gitdi. Baş harpyny aýda soň men bilýän bir çyrşylma. Bolýa, o. O? Hawa. Bolundy bol baş harpyny aýdamdan soň dagy. O. İkinci harpyny aýt, bunu bilýän soň. Ýok, o beýle bolanok. Soň harpyny aýdana. Dilim uzuny şmat. Bolýa. Onuň kömegi eden K. Orok diýämen, orok. orok diýämen o wapse onu giýrenler. Nirden orok. Wagtymyz bolly, bilýän. wagtymyz bolla. Ata sen ikinji sorag bilmedin. Jogaby oýtmak bilmedin. Bilmedin. Bola üçin soragymyza geçýär wagtymyzam az. Enen bugün sen diýişiňe ýerer. Enem begenjek düşmürler ken berýär. Oýtmak. Onda üçinji soragymyza taýýarmy? Başla berelmi? Başlanlar. Bola gynan minne. Barabar şuma opşada. Hawa, birinin bilmedim. Barabar. Men üçinji soragymyz gelýär, üçinji soragymyz hemmämiz dinleýär. Senem dinleýän boldy. Jadyly Hunji kino filminiň senaristi diýsem bilmersiň, men şoň üçin diýmäýin. Jadyly Hunji kino filminiň kömekçi Qıyna geçen kömekçi rejissor diýsem bolmanyň sen, onu bilmersiň. Innem hat qıyna geçersin rejissor diýip. Dogrymy? Onda Jadyly Hunji kino filmiň rejissor kim? Murat Bekmi. On net bilmän o men maqymja. Biz
Tomaşaçylar Türkmen Döwlet Medeni Institutyna bilim alýakam hakyt öwredi bize sapak berdi o. Biz bakdy sonyan halipalar görende men gaty bakdy. Soraňa ýöne garaşdym. Bilmediklerini. Göni rejissor diýip diýotýar. Onu köp bilmiş ata sen. Halipa. Balya kabul etýär. Ondan şeýle bagtly gurrunlar bilen 4-nji soraga geçdik. Ata taýýarmy? Ha, barman. Ha, özüm zaňaçy. Biz garaşar. Yo, gepleşikdi ha. Gıydın telefon. Geldim, gaban. Sen almasan bolan oksan. Balyany 4-nji soragymyza geçdik. Sağamın ecesi der o. Söýýänim, söýýärmi? Berekellah. Ondan şu söýgü bilen 4-nji soragymyza geçýär. 4-nji soragymyz. Dinleýärmi? Taýýarmy? Uy, aýyrmanmy? Ýok, oýay. Dawa. Başladık. Harry Potter filmini, yani dünya belli bolan kino Harry Potter filmini Hermione rolunu kim yerine getirdi? Wagtymyzam gitdi. O kim sol? Aslında näme? Görmedin sen o kinonu? Gördüm. Bütün dünya gördü, sen görmedin o kinonu? Näme? Oldman Gary. Yok. Wagtymyz gitdi, wagtymyzdan çäkli pikirlen. Bah. Näse o? Belli rolun biri özüm. Yok, sen iýminni? Solat yaman kıyım. Şuma sol. Näme kadymy? Durmuşda kadymy? Durmuşda katda, kinoda kadın senden sorat ýürşen durmuşda kadyn aýtmaly sen. Durmuşda kadymy? Arada da şu aktörga görenip berdim sen. Beýdim o men geldim pasport aldım o koş. Yani gıytalı aýdypdym. Berýär Eşitdin soragy. mi? Wagt sakla men. Wagt saklamadım. Bilem o. Oynan boljak ya, bilem o. Söyleme. O başlan adamlar sınıfından sonra bilem o. Kim? Ona gynansagyň biziň 4-nji soragymyzyň jogabyny Ataşarly bilmedi. Burçta durman. Wagt saklaýar. Böyle. Soragyň jogaby Emma Watson. What? Son. Yok, mesela what diyen. Näme diýmek ingilisçe? Emma Watson. What? Watson. Ha, bu Emma Watson. Böyle bilmedin. Gynanjym kabul et. 2. Ata. O 2. Ona ne 5-nji soragymyz. Da. 5-nji sorag ata ansat sorag ata. Söyleme. Eger muny bilmeseň Näme? Cezalanıracak mı näme? gatty utanç bolar. Böyle. Geçdik 5-nji soragymda. Lamborghini ulug kompaniýasy ilk başta näme öňürdi? Wagtymyz gitdi, dämi? Wagt gitdi. Lamborghini ilki avtologdan öň näme? Owa, ilkinji kompaniýa açylanda näme öňürýärdiler? Ady belli, dünýä belli Lamborghini. Näme kan? Pikirlen? Zvanok drugu. Bolonok. Hiç Bilýän. sat bolanok. Diňe öpkeler işletmeli. Bu tavo çekmek ama. Yok. Ha? On biz hiç sana aýdyp bilemizok. Biz saňa hiç kömek edip bilemizok. Traktor. Billi. Traktor. Owa. On näme üçin aýdanmaýdynmy? Ne çaktır sen bilmedin bilýärmi? Birden aýdyp goýýardym. Yok, arada bir multik gördüm. Aha. Şu multikda imin şu taýda Lamborghini traktor diýär da köne multik. Yok, gıyır var dedim ama mesela da o ananın o gepli. Ya men neme diýärmi? Yok, on yana ezilem okla. Ya şeýlemi? Gepleşik demem. Biz garaşaýyr. Gepleşik de dedim ama. Hormatly tamaşaçylar. Erkek golyanlar diýen bir gedekdi. Çöndür onu ikinci de çödüp getir. So birinci ketertiniz da. Operatorlar. Onda iň soňky soragymyza gelýärli. Iň soňky. Iň soňky. 6-njy soragymyz. Taýýar bolsaňyz. Taýýarmy? Hemişe taýýar o men. Utaýmar sen atana kumpas geçen o. Bol. Şeýlemi? Bolanda. Opshot 2-2. Nerden? 3-2 traktor bildim. İlmurat Bekmeýew film sen bildim 3-2. Bolle. 3-2. Soňkyny bilseň, ýeňýäň bilmeseňem Deňeden. deňeden diýen zat ýok, bilmedik. Bol, mahum. Bolle soňky soragymyz. Aha. İlkinji Grammy bayragy haçan, ýagny näçinji ýyla geçirildi we bayragyň eýesi kim? Asal näme bayrakdygyny bilýänsiň diýip umyt etýän ata. Näme? Merdan kalkyldy fäder. Ola der. Toylumy? Ýok. De Hollywoodda boldy, ha, dogrymy? Owa. So polnayda denalmas kılam ya. Aytjak, O so bolýany Eyle, da eyle. gıýa o. Näle? Ne? Bol wagtymyz gitdi, pikirlen. Näçinji ýylda?
Bale mesela yılın kömek etken 1900 iyidini özüň bol. At familiýasy özüň bol. Bilýän bilen okmy? Bilem ok. Bilem okdy. Bilem ok. Onda bilen ok dogry Mesela dälmi? gıynayan adam yok. Utulayımda da 3 çok tutar. Onda bolly wagtymyz bolly soňky 59 sekund we wagtymyz bolly tamaşaçylar. 6-njy soramyzyň jogabyny ata bilmedi. Özüm aýtýan. 1959 ýylyň may aýynyň 4-üne Domenico Madognali. Onu bilýän. Bilen oga tejrübe men aýdym men Dominika deňden bildim men familiýasyny. Sen hiçsin bilen oga. Madognan bilýän. Ana bilmedin. Soňky 3 harpyny aýdanyň bilen bildin däl ol. Yo men bilip durýan ýa-da sokulman idim gurlap durýan bolýan. Onda näme? 3 dost geňdi. 6 soragyň 3-üne bildin. Aslında men 1-ne bilersiň aýdamakdym. Şurada tomaşaçylar dost gitdi. 3 Dogrymy? Hawa. Utmadym, utulmadym. Ýöne deňeden. Iň gowla çyk, deňeden. Onda ýene bir soragymyz bar. Ýene mi? Utarmadym. Yo, soňky soragymyz saňa däl 7-nji soragymyz biziň tomaşaçylarymyza. Onda taýýar bolsaňyz başlaýas 7-nji sorag. Durmakym bir min. Şo sorag men bereýin, ben birinjide gatnaşýan. Ha? Bol, Yo, ata ol bolony. Çynyn sorag bereýin, haçandan beri. Haçandan beri beretim elä sorag. Ýene biziň serwisimiň sorag taýýarlatdy. Onu indikiňde daýyn. Men mihmanyňa da diňläň meni bir ana rejissörler, operatorlar gollaýyn meni. Ha? Ana benkilik. Onda Vallahi. Onda sorag men. Gollaýan bolsak, sorag senden. Men sorag mundan beremok, mundan berýän. Hormatly tomaşaçylar. Soragym Gön 2000 manat bayragy var, bilene. 2000 manat. 2000 manat 2000 manat akyrokdan berýän. azal. Az. Men tomaşaçylama az görýän onu. Sen gatnaşakmyşyň 3 edeň. Öz Üçe günde. dalanışamak ýok. Bah. Üçe mat. Sana etmek için 5'e daha var mı öyle? 5. Senin matnas. Kırlensbilerine göre 5 diýsen. Davay, tomaşaçylar için 2 manat, sen için aýratyn 5 manat. Ýok, sen maňa 2 manat beräý, men üçin iň wažny zat tomaşaçylar 5 manat Bolly. tomaşaçylary. Gitdi onda. Bir sagadyň içinde bir gasym çygitlemeli. Kim şonu etip basarsa da ýanky pul bayrak men üçinden. Özüm 5 manat bayrak. Öz jügilden. Tereden adamlar. Şonu video düşüp bular silka goýar. Şo silka uğradyň şo videony. Bir gasym çygitlap uğradyň. Nirde bolsaň adresyny tap, özüm bar bayragy berip gaýdan. Akyrokdan şo bir gasym çygdy. Bir sagadyň içine çygitlemeli adamlar. Bir sagadyň içinde. Näçe günden bular düşürüp uğratmaly wiziandy. Şunu açan goýan da şunu. Gün sonundan soň bir gün. Onu düşünüpli. Bir gün. Ay bolýa 2 gün sen üçin. Şeýlemi? 2 gün. Gitdi adamlar 2 gün. 5 manat bayrak bir gatym çygdy. Bir sagadyň içine çygitlemeli. Onda näme tomaşaçylar sizden geljek jogaplara garaşýar. Şunuň bilenem täze gepleşigimiziň ilkinji sanyny geçirip tutarýar. Ata mihman bolup geleliňiz üçin hem size köp sag bolsun aýtýar. Size sag bolun. Şu 6000 mara yaman gadak gylýasdy. Sen bol mahym bilen mahym bir hili atnaşaýnam nemedir öňden biz işleşip ýöreň. Bulan suňda huwa, töýgü, bagy, suwylda sen arkanda bir zat bar. Hawa 2 ýatykdy. Ýok, şeýle durmuşda alnan arkanda bir zat bar. Şeýlemi? Sana da udaç tawal köp. Minnetdar. Taňra alkatyn operatorlar, rejissörler hedil etdim. Hediller etdim. Minnetdar ogadan sizden üçin ata. Onda näme hormatly tomaşaçylar, indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.